Karoç saloma hakkında onlar men şöyle diyor yutuyor karoç burada dinledi inni açtım la işini ara koyayım dedim. Ara ve pan karoç caneden zapisler aşaktı babar oradan dinletseler politsiya can ettirenleri tam böyle şahmen böyle yazyansın acı bratişka aytyan ati tamam Zerski guruluş yani toku bile sonu yok Zerski guruluş men bile agadik guruluş yani bratok dik guruluş yani toku bile zatoştu men şon tutuşok böyle barıncıdan ikinciden hem men dine bir yerde görüşölü yani davay görüşölü brato çay içeli bir yerde oturup yani onu eden okşolu adam nihuyan istav yani näme guruluyor Ukrayna'dan bir patsan canık yani o şol oğlan yazsana yok man bana men Instagram'a yaz men cevap berin şol oğlan canık ya sen Ukrayna'da bolanırsan böyle tvayım rot yibali bu patsana böyle deyip bara ejens keyin sen yöne böyle huy pilot oğlan kenin nyadna kratna ejens 4 kratna huy pilot sen de hey sana böyle gep düşünürüp bolmadı sen can ettin böyle her hil olup gördün o gancık bilen gurçuk bilen şeyle oynayar men bile prezident partida oturdum adamın hatını okabilen o ad okabilen o var o çuyruk gibani çubrek gibani böyle gandon использованно böyle sen böyle dine bir yerinin böyle namusunu da degmen oğuren onyal erkek bolsun namusu degmekten öňürtü menden geçsene o sen menden geç men liboy bir media sen bir video koya şu videonu görýän ana premier men elime jaňet ýa-da men saňa jaň edeýin ýa liboy bir ýerine aýt men nomerim bersen dostum we pa gel ýa diýdir şeýerik tamam mı şol oglan şaýat dur aýsyn aramyzda dostum we pa gel ýa şeýerik senem gellisin men insan koglan o ýöne men gelliýän sen gipden gaçýan hergede başlady onu dinlet ýa we pa seret sen men sana diýendir men arkaýyn bol zapis etsemem dinletmeýän arkaýym oyny goýmaýan YouTube'a goýamak diýädim ha ýöne sen nähili bolşuň gördüm da ýaňja bilet prosto girmedim şakaçen ýöne seretdim sen bilet bilen ýylan sen zmey ýyban karoçy we paşördi diýäne başda seret men ýa söwgän bolsam diýä jogap berýän ýa söwgän sözüme diýä siz komentar ýazyň şo jogap berýän her bir ejens keň diýen sözüne ýa her bir tam nähili söwgä de her hil söwgä men agzap durjak ýa o Hudaý saklasyn onuň söwgände dola jogap bermeken o kaptandan siňek bilen siňek golbamy çoň o sen kaptandan o iskadan oklar ma saňa da ola sikmegen bilet sen iskak gördüňmi gyzylýan amano saňa bilet barmagyna sokturan oklara barmak bilen degirden oklara bilet pidir ýybany bilet dinle Kawçy men ula habarlaşyp otyr dinle we paşky men sana bir daýdym bratok ha istetýän senden ha prosto men se herwetliňe islam ok gireli oturoly bilen prikaw seder gülüşeli ýöne wara ha istetýän ýekede zat sevma agam danun nahuy o akly öwretýär diýme men senden gitdik agam dik gurulýan ýöne Bratanya sen men apşağa söwmeli bolýan siz näle düşünýäňiz şoňa özüňiz aýdyň näle düşünýäňiz men şunu näle düşünýänim kommentarda hokman ýazyň pauza basyp ýoş gazykly ýerlerini dinletjekse boş pustoy razgovor etýär bilýäňiz da efirde da şoň ýaly ýene bir gazykly ýer dinleň Wara Allah'nur Allah'nur wara Burmutdan sen efir açtın Instagram'dan dinlettiler o. Şahlar var gördün mü? Tanımak istemem yani. Sen o tayda sen gurla otursun ama dinledi oturan gıylar var bilmem. Dinledi oturlar. Telefondan başka telefondan seyretname diye sen yan bile tarih çek efirine varacak. Ona baylar dinletýändir ha.
Yok. Aylar bilen mara guruluşdum doglaňyny utladym geçen ýa-ni aylar dogonjugum men tanam. Ayların dolunun bolanın tek olmuş. Aylar güledik mi aylar mı kim o? Telbiye yok. Bilemem. Ay ho ne? Tek canan efirinden girdiler ha senka. Yok o gülelik da olar değil. Başka bir yerler dinlettiler man. Başka bir yerler dinlettiler. Instagram'da ay ona ne edecek falan edecek. Sen hiç bilmeyecek adına barınca aytma. Brato sen mara adresini yikedi adresini ayt men bar sen bile oturup bas düşünsök da sen diyersin bilen uloğlanın panyasasından güýşlek panyasang dedi. Sen benimle ne problemin var? Şunayt men sen yanıma düşünsün ne? Bolya brato gel şu sefako oturup düşün şöyle sen bile ne problem anmadın aydayın mı? Sen ne mi şartların arkasından men şartların yok onya. Sen näme şatlantlaryň arkasyndan sen näme ijiň öz şu bizde gitdim tam böyle panika döretdim da goradjalo çirpila gyýrar bilen sen näme sen urduňa meni nahoýo taýdy böyle plan ýerde bilen aýdy we pa malades sen Al düşünme vefa yeni urgedik şatlantlaryň arkasyndan çiýsek bolamok bratok men sana yeni urgedik aýtdyna Maňa bara nahuy gerek bratok düşünýärmi? Nahuy gerek maňa şatlantlar men näme awray berýär, näme dogonum bolar, edemmi ýa, näme bolar men. Men kim bilen siz izvinite oğlanlar ha şatlantlar diýenmede Lebapski patsany ise uwazaýy ýawas prosto bile tam diýerler men onu bile soň sezine görä oga döndü Gördüňmi adresini soraýan näme diýe. Men näme İstanbulda tutup bilýär. Adresim aýdamda gelip bilýärmi diýäýin. Efirde näme gurulýar? A men näme dinletýän? Kimiň sesi ol? Siz prosto bile kommentarda belläň toka söwmäň oglanlar. Karoçy görüşeli we pa görüşeli. Diňe görüşeli we pa diňe göreli seni görüşeli we pa. Dinläň. Alo. Tamam sen. Ol bulda koýňaly we paska diňe görüşeli. Dinlemeni. Ha? Sen bile görüşeli bir ýerde oturup gurulşeli sonra gowulaýmasa telefonyna sen bey guruluş oturandan derek ýa-da koy. İkol görüşüp bir ýerde. Ben ma şu adam ederim şişýanda Tişem mok men sana normal diýilýär. Şişýan bilemem. Yok sen bana söýýän da Ben yazdım. Dinleme. Men seni yazıp YouTube'a koyan mı? Yok menem koýamak men sana yeni urgeda gaýtdym o wepa men YouTube'a koýamak sen tonku döwür sen meni dinle bir gede görüşele oturup gurulşely sonra diýersiň sen bile hakykatdan bile güzel ýani kenler meni men inni göz ýetirdim salatlara diýmeseň de menem maksadadım aýran sen diňe sotaýyk barda bara bir ýerde görüşemiz dinläp görmen telefonumda YouTube kanalyma görkezjek hemmelär görkezjek Yo dinle mağazatlar gazakda däl bolýan ýani bilýärmi? Men sana ağın yağlar. Ne mesela sen tamam da sen 41 ýaşyňda diýen özüňem ejawazat öwrüňe ni gelse. Men ni de söwmedim. Sen maňa da kazat et men ni de söwdüm sana. Bolýa. Karoçy boş gurulňlary we pan gurulňlary özüňiz gördüňiz diňe adres soraýan barjak men erkek oglan bolýa arasynda ýaňam bir gelecek saptyrdym ejeňizke indim ha we pa bagyşly ejeň günäsi ýok ýene bir gelecek diýen opşy znakom sen bagyşly düşündiň men saňa ýöne bilät sen galan hemme söze dastoýny sen men etse sen pikir edýänsiň agam diýär bile pizdi karoçy meňle goýa eta bile se paňyma şu dinleýän adamlaň hemmesi düşünýär şo men seni tutmak üçin diýär. Düşünýän men hakykatdan bilýän oglanlar bardyr kommentarda ýazarlar men kanalym ýapyldy hakykatdan men aýtdym geçen ýa-da bir videomda kanal ýapyldy men 3 ay video goýmadym hakyky gurrungyna. Kanalym ýapyldy ol başga sebäpden ýapyldy men özüm bir bulanmajorlyk etdim bir 3 aýlyk ýaly özüm ýapdym kanalymy men video goýmadym ýöne aýtsak bolýaladym sen mara we pa barlarda haýran galenni maksat diýen bir ýalwarasyň gelýär bir gurbi dedesiň gelýär bir ejizläsiň gelýär bir da zalim bolasyň gelýär sana düşünemokdary
Prezidentsk partiyada oturan. Çuburuk. O yumurtka 600 tane yumurtka gerekmi diýen. Hey, Türklerle gatnaşamak diye. Abicim, canım abim, sana bedava veririm yumurtkayı diyen mi? Malacet sana. Sen ne dersin vepa, sen ne dersin? Senden emme çıkar, ölmesen her dag görülüye değil yani. Senden çıkkan eken, asıl şu dünya gelip hiç yerde görmedim. Ben senden çıkkan eken, sen de görüp bolyan eken durmuşsun her bölüğüne. Yitirenin seninle tapıp bolyan eken, adamlar meselin barine maslahat veriyen. Yitiren sözlüğünü tapıp bolya. Ne eylek bolacak bu işler? Doğru değil mi bra? Короче, şon ýala yeni dinletjek. Garaş, kän uzun oýjak şu widiany. Barny bara görün Hudaýba. Gülüp bile ýykylarsyňyz. Ve padaro diýersiňiz diňe. Bir soraro. Ve pamy ýa? Ve padaro do. Şo çubrek mi do? 600 tane yumurtka. Adyňy şo gorun sen Hudaýba. Bizde soblo. Yine näme diýeli ve pada. Çubrek da 600 tane yumurtka. Короче, şörjügün dinläýin de. Ören. Ýa ýagy söýleme rat bolla. Täze klip çykarsan el görýäňiz. Edil şon ýalsa da. Edil bu ýagy söýleme rat bolla. Dengelýän zat del. Olar bir talantly adamlar, 5 ýyl okuwan adamlar, oglanlar. Olarça bolup bolmaýa, bolup bolar haçan edil şolar ýaly okap şolaň ýoluny geçsen ýöne bu wepa diýilýän adam prezidentsk partiyada oturan adam ýadyňyzdan çykarmaň. Prezidentsk partiyada oturan ýöne harplar bilen ok. Diňe maňa ingilisçe okudypdyrlar, ýa arapça okudypdyrlar. Maňa türkmen çağı. Psixushkankydam, ha, Psixushkank prezidentsk partiýasyna, короче, many okudypdyrlar. Bizde malacet. Oturupdur şo taýda prezidentsk partiyada. O diýär iksan däl we pan psixushkadan çykarjak bolýarlar, короче, gel bäri. Ana akyllarını ka göreli bile. Aço. Davay bile stulçykda oturuň diýä, wepa bile gazet goýanmaly oturýar diýär. İksanan synýa. Be. Wepa bile akyllar. Malacet. Indi ýeneden prezidentska geçirip bolýarmyn, davay çykaralmyn diýemsinler. Prezidentska oturdolýarmyn. İlk sora alypdyr kaçy gapdyr. Wepa näme üçin neme diýen? Gazet goýup oturýan, oň üstüne diýse bilen. Menden bir açyk beýgiräkde oturýan ýene bolýar. Wepa da şo wepa bara. Garaş dinläýin şör, men bir dinledim. Nasıl bu yüzüme diye. Bolýar sen dinläýdi de wepam. Böyle men azıcık işim var. Sen menge firmaya bolýar. Bolýar haýsyna ýerjek, imam ýa beýlik, hemi? Ödümküler ait diye. Normalan ketandan uğrat ginidelerine de mağa eyle beyle deyip de zaptırmasınlar o sikim orada. Yo men aydarın davay sögün men normal seret normal mirde çözülüş ya. Dine şey diýen seret. Короче, gnidalan diýenim Çarjowski, Turkmenabad, Lebap, Velayat. Короче. Şolara diýär. Olar men gnidalan bolup wepa men saňa ýüzlenýän ýene bir gerek. Men sen ýaly ejaýetem, ok ejeňe ýüzlenem, ok saňa ýüzlenýän. Men sen edibiljek yani, edibiljek zadym aýdýan. Men tanýan oglanlar ýazsyn kommentarida, men etjek diýdim, ederim senne. Yani düşünýärmi etmek näme bolýar? Piçu etjek diýdim, ederim men seni piçu. Ýöne bir zady gowy dinlegin. Emise olar men gnidalam, pnidalam da barynjydan. İkinciden hem sen barmaň uzatsaň mara ejen. Tap çykan bilen ýutýarlar sen o. Liboy prastoy oglanym. Ýöne her kim çörek pullyk geldi. Sen ýaly bilýär. Bajysyna bilýär, bir san turka berip sikdirip aýlanyp bören ok düşünýän pul gazanyp. Haçan şo turk maňa bilýär 600 tane yumurtka. Abi 600 tane yumurtka wa dogurdy diýip garaş oturan ok sen yumurtkaňa ýa pulny haçan pul getirirken men içerken piwa. Men bilä datawo stepin gutorana zaten bilä elime seredin bilä inglizler dolyp den krýşa akypdyrdy. Ñam puk bay da sen bilýärmi diňe bilä. Gutorana bilä. Nikiday pakuri mi bany. Karo şon ýaly, görýärmi näme diýär? Oglanlar, lebapsk oglanlar size ýüzlenýän. Size diýär şolady.
Atak alanda men näçe mir bolar lat diýdim. Prosto şonu ece öldürüň barat, mir ýok. Garang nahuy diýär, garang barny. Men galan emödüm YouTube'da çıkar otyn emme men bara patpsat edin meni izleň. Tamam. Dogonçuklam, uyoçuklam, levapli. Indi men şey diýjekdiň. Sen diýäňe levap bilen tarap tutjaň. Tut ýanyna koy. Bolam götüňmiş ýa-mı? Ha? Men ni tolka levap bilen men liboýerin tarap tutjaň. Ýesi şol adam praf bolup hem ejiz bolup çykdy. Ayal maskala söwdüň şıratlaň baş şondan maslady. Bir san gar ayallan maslady. Şol ayal sen Hudaýyndan tapdydy on giýje boýnumdan iýilme men seni alyp gaçaryn diýip. Sen bilen ejeň bilen puty dediýäň mony. Göt beren. Ejeň ýaly aýaly nämeler diýip otýsyň sen o? Seret iýin dinläň oglanlar. Bolýa Instagramda efirin Instagramda menki beýle imady udalyp bolla. Nälik udalyp bollay? Yo men imady. Alzyra ýaşuwat. Men imady udalyp bolla. Men imady udalyp Instagrama giren. İmonaç, bolay imoz Instagramda nälik sen ma suratyny WhatsApp'dan urat. Nälik açylýar ejeňizkiň zandan bilemem men. Tamam men adar sana Ýa-ni näme diýoti? Owurluk aýdymlar çykarjaklar diýär bilýän men akaunda şu owurluk aýdymlar. Men şoňa görä hereket etjek men bilen YouTube'da akaunda şu pizdet men karoçy bilen. Prezidentski partiýa nahuy. Näle açylýar aýdymyzky bilemem men niýe. Ay bole. Aktör sen suko bilen. Medeniýet zady gutaransyň sen bilen. Gnida. Zagalar Instagramdan seret. Bolay Ýaz zagalar. Karoçy, olam Seret dogan arada da doganlar görkezdim, yeni görkezjek 20 minutta bolup bar ya karoçy, 2 bölersem men o birda. Karoçy arada görkezdim, yeni görkezjek. Karoçy men çağırdy Armoni parkyň ýanyna. Şoňçuňam kanalyň adyny ilk başda Vepa Balabol lik koýdum, men ýit koýdum la ýo Instagram bilen satdym. Karoçy Vepa Balabol hakyky şu Vepa Balabol ma gellidi. Sennidi men sen üstüne barjak. Yani ýanyna biri belki gizelendir men bar ýany we başga aýtşoňa da diýenler bir oglanyň biri. Belki meňe uradan oglanyň biri. Bayram Aliski tam şolar bilen vas bir pedalla gatnaşyp zat edip tutjak oglanyň biri. Ýalana jaň edip bilen men tuşşok şoň bilen aýtsana jaň edip zat men bilen pizdet edip gaýdan diýenler. Bula menener geçen videoda goýdum şu Armonyň öňünde badyr video. Görüp bilersiňiz seredin. Yo. Gelin hemen Armoni parkın yanına durun. Hani? Armoni. Gel ya. Seret şu taýda garaşsana bolýan. Bolýaýna garaşsak men durun söyle. Gel. 2 saat adam garaşdym gördüň degeni alyn öýle üçürdi adet garaş bar ýany. 2 saat adam garaşdyk. Ýamda jigim mala garaşdyk. Şu taýda videoda düşdüm, öldüm goýdum. Karoç diýjek bolanym, huy pilotdu. Şördün bilen, erwet kommentary ýazýanlar, ýani luçu ýazmaň, bir-de özüňiz maskara edýäňiz. Bilenmi, şu zatlar durka ortada ýani ýazyp. Peýdasy ýok da, boş zatlar da. Ene. Soň jaň etdim. Nä gelmediň öýdi? Näme diýdi? Seredin degem o. Öýde goýýa. Näme diýip goýýan? Alo. Ejesi kuntuna gelen o. Sen var da. Ejeň sıkıp ağzına. Gördüm telefonu öçürdi. Söp durkam. Sen hemşi bu adam öl gaharna diýer on ýaly söwünür. Sen hemşi özüm dost bolanyňdan çykdym men kin bulaga sokupdyr direkt şondan soň. Yani bilenler de belki oglanlar üstünden gülenler jaňa huy pilot bir sen ýaly üçin bilet. Degers mo däýledi. Ay mole. Karoçy polisiýadan jaň gelýär. Bilsek bilmesek men aýdaýyn bilmeseňiz repajan etdirýär. Insan öýden aýdan wiýamam bolmaly şu tapamam zapysyň beýlek telefonna kaçsa o gelsin.
Men sizi dinledim. Karoçu men polisten zat şu video YouTube'a video koypsın meni bepa etdim sen nahoy zayabadın yan dedim. Karakolu. Bizim yani men etdiyen gönüme. Men sana duydurdum ha diye näçe dedim. Brasiski duydurdum mu duydurdum. Sen hem dinlemedin men hem şey ettim. Ondan udaly ettin Armon Parkynyň öňünden kinni hakyk şonçu udaly etdim. Sen lisni problem alasın bilmedi uja bildim de mentler işliye bir adam provokator. Yurda ayırjak bolýan adam be. Özüňem aýtdyň abi pantaş o zapysyňam dinletjek ba menne Türkmenistan arkamda durýar. Maňa lewap bile Maryny aýyr diýip aýdyrly diýdiňmi? Alo. Maksat değil mi eşim? Evet abi. Ben karakoldan arıyorum polis memuruyum. Aha. Maksat bu sen bir tanesinin şey yapmışsın abi. YouTube'da video paylaşmışsın ne yapmışsın? Küfür etti onun için paylaştım abi. He? Orada bana küfür etti onun için paylaştım abi. He? Orada bana küfür etti onun için paylaştım. Tamam karakola gelsene sen. Karakol Şu an- ne zaman gelebilirsin? Şu an gelemem abi ben. Ne zaman gelirsin? Yarın değil de ondan sonraki gün gelirim. Tamam yarın değil ondan sonraki gün Fatih'e geleceksin bak Fatih'te. Aha, tamam abicim tamam. Fatih. Karoçu görülmelisoňyz, dinleýänmelisoňyz, näşin ýalak konu karoçu gutordy. Ýöne men diýjek bolýanym. Pada abi. Gakarmym belýäjek. Pada abi. Şeydi gutoraýmasak soň ikinjisi wadalaşyň, ýerdeläşyň ikinjisi bolmaly ýene de. Men seni dinletjädir bolýan. Karoçu bolmaly gije. Karoçu galandan mara dinletjek men ikinji gelek jaň etdim oňa menne zapysyňa mene küçük çekmece karakoluna barja. Abi sen gelsene sen polis bolsaň diýsem abi sen gelir misin polis olsan falan filan işte. Kardeşim dedi gelme oraya yani karakola gitme dedi. Direkt benim yanıma gel. Ben o pezevenke inanmışım dedi. Yani özür dilerim senden dedi ama sen gitme karakola lütfen rica ederim benim yanıma gel ben sana anlatacağım dedi ne olduğunu olayların ne olduğunu yani ne dediğini. Tamam abi dedim. Böyle işte bitti bu konu. Bitirdik yani. Ama bende şu an bile duruyor. Hepsinin yani böyle şeyleri konuştuk. Kayıtları duruyor. Niye? Yani hepsinin diyerken sadece vepa konusunda duruyor. Başkaları zaten benim telefonum kayıtlamıyor. Sebep lazım değil bana. Ben erkek çocuklarla gatnaşan, erkek oğlanlarla gatnaşan, yani şakasen mert oğlanlar sayladım öyle durmuşumda. Şunyan namartlar saylamadım. Parasatlı gıyızlar sayladım. Men bilen dakança dowam edäjek gıyız sayladım saylamda. Şonýaly spasiba dinläniňiz üçin. Kanala ýazylmanyny unutmaň. Aşakda patpisaçy diýip duranlar kanalda diňe habarlara garaşyň. Addy şu habarlar siz üçin nesip bolsa RTV ýene çağır, ýene getirer. Günne bir video söz siz üçin.